Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde şu ýyl orta mektebi tamamlayan okuwçy oglanlara harby gulluga çağırış haty gowşurylyp başlandy. Mundan ozal garaşdyr neşir bu hatyň Mary vilayatyndaky mektep okuwçylaryna hem gowşurylýandygyny habar berdi. 1-nji maýdan başlap Türkmenabadyň orta mektepleriniň 11-nji synp okuwçylary tapgyrlygyň esasda şäheriň harby komissariatyna çağırylyp saglyk toporundan geçirilip başlandy. Her gün 2 mektebiň okuwçylary barýar. Her mektepde 4 sany 11-nji synp bar. Saglyk toporundan geçen ýaşlara harby gulluga çağırış hatlary gowşuruldy diýip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 5-nji maýda aýtdy. Harby gulluga çağırış hatlarynda 10-njy 22-nji iýun aralygy görkezilýär. Eger okuwçy oglanlar bu wagt aralygynda harby gulluga alınıp gidilse, onda bu ýene geçen ýyllardaky tejribäniň gaýtalanjakdygyny işaret edýär. Ýagny okuwçy oglanlar mektebi tamamlandyklary baradaky şahadatnamalaryny ellerine almazdan, bu çäre münasibetli geçirilýän dawaralara gatnaşmazdan, olaryň gutorduş synaklarynyň dessine harby gulluga alınıp gidiljekdigini aňladýar. Şol bir wagtda habarçymyz saglyk ýagdaýynda näsazlyklar ýüze çykarylan okuwçy oglanlaryň ýörüýte ýollanma bilen Türkmenabad şäher hassahanasyna uğradylýandygyny hem aýtdy. Şu günler bu hassahanada 11-nji synp okuwçy oglanlary köp görse bolýar. Bu hassahana esasan maýyplar we harby gulluga gitjek raýatlar üçin niýetlenendir diýip habarçy belledi. Adatlyk harby gulluga çağırış hatlarynyň saglyk toporundan geçen ähli oglanlara gowşurulýandygyny ýa-da gowşurulmaýandygyny häzirlikçe anyklap bilmedi. Şeýlede redaksiýa bu barada şäheriň harby bölümünden hem kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu ýagdaýlar barada ilkinji bolup habar beren Türkmen News neşiri harby bölüme baran oglanlaryň ilki saglyk barlyklarynyň geçirilýändigine, soňra olara ýokary kujaýyna girmäge taýýarlanýandygy ýa-da mektepden soň harby gulluga goşulmagy kabul edýändigi barada beýannama ýazmagyň teklip edilýändigini aýtdy. Eger uçurum ýokary kujaýyna girmegi meýilleşdirýän bolsa, onu ol beýannamada haýsy okujagyny ýüz tutýanlygyny, haýsy hünäri saýlaýanlygyny, giriş synaglarynyň wagtyny we şoňa meňdeş jekmejeklikleri beýan etmeli. Şol bir wagtda ol pasportynyň nusgatyny hem tapşyrmaly. Eger ol ýokary kujaýyndan çakylyk alyp oktýabr aýyna çenli okumaga gidip bilmese, onu ol nobatdaky güýdküme ötümne ýagny noýabr aýyna harby gulluga çağırylýar. Dip neşir 2-nji maýda çap eden maglumatynda belleýär. Ýatlasak Türkmenistanda ýaşlara ýokary kujaýyna girmek üçin harby gulluga çağırşy bir gedeklik ýyda süýşürmek mümkinçiligi geçen ýylyň sentýabr aýynda kanunlaşdyryldy. Bu mümkinçilik Türkmenistanyň ýaşlary barada döwlet siýasaty hakyndaky kanunynyň rejelenen görnüşinde göz öňünde tutulýar. Prezident Serdar Berdimuhammedow bu baradaky resminama geçen ýylyň 1-nji sentýabrynda gol çekdi. Resmi metbuata göre ýaşlarda okuň üznüksizligini gadanmak we olary hünäre ugrukdurmak maksady bilen umumy bilim edaralaryny tamamlayan ýaş oglanlaryň ýokary we orta hünär okuw mekdepleriniň giriş synaklaryna gatnaşmak üçin bir gedek mümkinçilik döretmek şerti bilen Türkmenistanda 18 ýaşyny dolduran ýigitleriň harby gulluga çağırış möhleti wagtlaýyn ýyda süýşürler. Adak önümlerden iydigiderli gymmatlamagy ýa-da köpçüligini aladylandyrýan etaty meseleleriň biri bolup, bahalaryň üýtgäp durmagy köpçülig maşgala çykdyjylaryny ketgitlemegine hem gün gözeranyny dolandyrmagyny kynlaşdyrýar. Liwapdaky habarçymyz soňky hepde yerli bazarlarda adyk önümleriniň gymmatlamanlygyny, hatda biraz arzanlandygyny habar berýär. Häzirki günler Türkmenabadyň adyk önümlerini satýan ähli bazarlarda gög önümleri, towuk buutlary, yumurtga, iri şahly malyň, maýda malyň eti biraz arzanlady. Köke, süýjü, çay, hamir önümleri, makaron şol öňkü bahadan satylýar. Dip habarçymyz 5-nji maýda gurrun berdi. Biraz arzanlan adyk önümleriniň arasynda margarin bar. Bu önümiň 500 gramynyň bahasy 30 manatdan 25 manata çenli arzanlapdyr. Etiň bahasy ortaça 50 manatdan 46 manata çenli aşaklapdyr. Gök önümleriniň soğun arzanlap, onuň bahasy 10 manatdan 6 manata düşüpdir. Hyýaryň burçuň bahasy 3 manat çemet arzanlapdyr. Ozalky bahasy 3 manata çenli pese düşen önümleriň arasynda tüwi hem mäş bar. Habarçymyz şol gün Türkmenabadyň bazarlaryna aýlanyp, adyk önümleriniň ortaça bahalary barada şeýle gurrun berýär. Ösümlik güne wakar ýagy 1 litr 25 manat, metka ýagy 1 kilogramy 100-120 manat aralygynda, yumurtkanyň bir tanysy
1 manat 20 teňe satylypdyr. Şeýle bagasy ütkemedik azyk önümleriniň arasynda daşary ýurtlardan getirilýän un we undan öndürilen makaron önümleri bar. Unyň bahasy 1 kilogramy 15 manatdan satylypdyr. Çaýyň 1 kilogramynyň bahasy 80 manata barabar bolupdyr. Bu aralykda satuwdan aýrylan gytalyp tapdyrmaýan azyk önümleri hem bar. Olaryň arasynda 5 litrlik gaba gaplanan Günebakar ýagy, ösümlik ýagy ila tarapyndan köp satyn alynýan önüm bolup köpçüligiň imitatsiýonynyň esasyny düzýär. Günebakar paxta ýagynyň sowdasy un we çörek bilen bilelikde soňky ýyllarda uly nowatlaryň döremeginde amal aşyrylypdy. Azatlyň habarçysy häzir azyk önümleriniň käbir görnüşleriniň bahasynyň biraz arzanlamagynyň olaryň satuwdaky mukdarynyň artmagy bilen düşündirýär. Bu arzanladyş näme üçin diýip sorasak, olaryň Aşgabatdan ýörüýti firma tarapyndan getirilip Türkmenabadyň bazarlaryna satylýar. Diýip Libapdaky habarça aýdýar. Azyk önümleriniň bahalarynyň saklanmagy we biraz arzanlamagy 9-njy may ýeňiş bayramynyň öňe tirasyna gabat geldi. Bahalaryň petilmegi hojalyk haritlaryna diýip geçmändir. Soda, saun, şampun ýaly haritlaryň bahasy odolkusyna galypdyr. Türkmenistan 2-nji jahan urusuna gatnaşan Türkmenistanyň urus veteranlaryna 200 manat möçberinde pul sowgadyny gowşurýar. Bu wardaky karara prezident Serdar Berdimuhammedow 3-nji maýda gol goýdy. Beýleki käbir post-sowet ýurtlary bilen deňizdirilende Türkmenistan öz urus veteranlaryna 9-njy maýda bellenilýän ýeňiş güni münasibetli iň az pul sowgadyny berýän ýurtlaryň hataryndadyr. Galy berse-de ýeňişiň 78-nji ýyl dönümi bu bayramy özüniň propaganda maksatlarynda giňden ulanýan Russiýanyň Ukraina itatsy çözýän wagtynda bellenip geçilýär. Prezidentiň adyndan gowşurulmaly 200 manat pul sowgady döwlet kursu boýunça $57, gara bazar kursu boýunça hem $10 möçberindäki teriste bolýar. Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlarynda urus veteranlaryna ýeňiş bayramyndan öň has kän pul sylaglary berilýär. Mysal üçin Gazagystanda veteranlara $3150, Özbekistanda $1587, Kırgızstanda $1142, Täjikistanda $240 möçberinde sowgat berilýär diýip Türkmenistanyň kronikasy bu waradaky degişli döwletleriň resmi maglumatlaryna salgylanyp habar berýär. Mundan başga da prezidentiň kararynda pul sowgady bilen birlikde urus veteranlaryna gymmat bahaly sowgatlary gowşurmak hem göz öňünde tutulýar. Ýöne odolky ýyllaryň tejribesinden belli bolsuna görä, Türkmenistanda urus veteranlaryna olaryň izinde galanlara prezidentiň adyndan diýilip berilýän sowgatlar adatça veteranlaryň özleriniň ýa-da büdjet idaralarynyň işgärleriniň hasabyna gowşurulýar. Galy berse-de Berdimuhammedow 1939-njy ýylda başlanan 2-nji jahan urusynyň 1941-1945-nji ýyllar arlygyny Sowet propagandasyna laýyklykda beýik watançylyk urusy atlandyryp, ýeňiş gününi dawarly bellap geçmek barada tawsyryk berdi. Yerli media 9-njy may güni Aşgabatyň halk hakydaty ýadygärlikler toplumunda we ýurduň beýleki regionlarynda ýürüýti çärleriň geçiriljekdigini ma'lum etdi. Türkmenistanda 2-nji jahan urusynyň veteranlarynyň statusy ýylatyň sosial goragy baradaky kodeksinde kanuny taýdan kepil edilýär. Prezidentiň adyndan sowgat bermek tejribesi döwlet propagandasyna öwrüldi. Veteranlardan başga da ýurtda prezidentiň adyndan 8-nji martyň öňü tirasynda aýal gyzlara pul berilýär. Şeýlede köp çagyl enelere, owu hojalyk işgärlerine, açsynaslara, it ideýänlere, sportçylary dagy wagtyl sowgat dabara bilen gowşurulýar. Türkmenistandaky urus veteranlarynyň takyk sany baradaky maglumatlar elýeterli däl. Hökümetçi ýarym resmi nesirler 1941-1945-nji ýyllarda 300 000-den gowrak türkmeniň sowuşlara gatnaşandygyny we olaryň 70 000-den gowragynyň orden we medallar bilen tilaglanandygyny ma'lum edýär. Ýurtdaky ýapyklyk, metbugaty edilýän berk döwlet gözüçüligi Türkmenistanyň veteranlarynyň durmuş şertleri, görýän kynçylyklary barada anyk maglumat almak, olar bilen söhbetdeşlik gurmak mümkinçiligini tasdan ýoga çykarýar. Sol bir wagtda Türkmenistanda 2-nji jahan urusy, onuň turmagynyň we ýeňisiň şeýle gymmat düşmeginiň sebäpleri hakynda Sowet ýyllarynda aýdylmadyk, emma soň belli edilen we taryhyň dogruçul öwrenilmegi üçin zerur bolan taryhy faktlar, adamlaryň urusda we tilde gören tütümleri barada halka ýeterlik maglumat berilmeýär. Şeýle-de Türkmenistanyň döwlet metbugaty beýik watançylyk urusy jümlesini 5 ýyl ara ketmeden soň 2018-nji ýylda gaýtadan ulanmaga başlady. Ýogsa 2013-nji ýyldan başlap bu sene Türkmen metbugatynda diňe
1941-45-nji ýyllarda bolan urus diýilip agdalýardy. Bu ýyl 2-nji jahan urusunda kazanylýan ýeňsiň ýyl dönümi Russiýanyň Ukraina esasy çözýän wagtynda bellenip geçilýär.